Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2025-nji ýylyň 4-nji oktýabr hepdeniň şenbe güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, şu gün men bilen Konstitusiýon Centryň Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Centryň ýolbaşçysy Muhammed Döýüz çykyş edýär. Muhammed ağa, salamu alaykum, hoş geldiňiz. Salam Murad ağa, salam watandaşlar. Biz Muhammed ağa bilen köpden bäri çykyş edilmedik. Men işrak bolmaçyk ýöne häzir indi boşadym. Nesip bolsa köpräk çykyş eder. Şu günkü watandaşlar, şu günkü bizim temamyz Nepal, Marok, Madagaskar Z nesil galya we öňe çykýar reformlary isleýär. Ine şu arada gurulşar sebäbi şu Z nesil diýen diňe Marokkoda, Madagaskarda, Nepalda, hem Türkmenistanda da bar. Şoň üçin şunu häzir şu barada biz häzir gurmeder. Efirimiz başlamak men ýeni bir ýatda çyk bolýan Türkiýadaky tutsuk edilenler Abdullah Urusov, Alisher Sakhatov, Umida Bekjanowa uğurlanyp Türkmenistana akydyldy. Ine şol adamlary biz azatlyk isleýär. Biz Türkmen hökümetinden talap edýär. Şol adamlary biýüne, ekstremistler, terroristler hiç şeýli, ýagny jenadi işlerini etmediler. Şol hökümet uğratda Türkmenistanyň hökümeti bir azat döwlete, demokratik döwlete, Ýewropa döwletlerine iýerämeli ýa-da biz barýar, biz şolary boşadýar we sizi ýerine salýar. Ine başga da Türkmenistanyň içinde aktivistler Mansur Mendiýew, Murat Duşemow, Rövşen Kılıçev, Azat İshak we beýleklere de biz azatlyk talap edýär. Hökümet uğratda rejim aktivistlere garşy görüşmeler, rejim Türkmenistanyň halkynyň hal ýagdaýyny gowruşdurmak üçin görüşmeli. Egerde kimde kim ýa tanqid edip ýa kemçilikleri aýtsa, ol Türkmenistanyň düşmany näler? Ya ol prezidentiň düşmany näler? Ya ol arkadan düşmany näler? Ol adam Türkmenistany gözel ösen döwlet boljagyny isleýär. Ine şoň üçin ol tanqid edýär, kemçilikleri öküdýär. Ine Alisher Sakhatov, Abdullah Urusov, Umida, Merdan, ýa-ni Muhammedow, ine şunyň hemmeti Farhat Memonguli we beýleker hemmeti diňe şonu öküdýär. Ol hiç halda başga kriminal etmediler. Gatyrda bir kiçik administrativ iş bozgap bolýar, ondan beter jenayet et bolanok. Şoň üçin men Türkmenistanda ýaşaýan watandaşlarıma öýrenýän. Bizim hökümetimiz bandit. Gurban Bermuhammed bu torun bandit. Niyazül ülkelerin jenayetçi ganhor. Ne şol adam öz halkyna garşy görüşýär. Kim halkyň adyndan çykyp nägelikleri bildirýän bolsa, şoňa garşy görüşýär şol adam. Ogly kişi. Ogla kagazyň ýoluna barýar. Bu torun haramda adam. Yine şunu aýtjak boldum, Muhammed Afi'den goşak adamız olsa şu Abdullah Urus bilen Alisher Sakhatov boýunça aýdylarsınız. Gözde Murad ağa, islenlik bir döwletde problemi bolýar, gapma garşylyk bolýar. Şol üçin şu meseleleri parakatçylykly çözüler ýa-ni hökmen bir ýurt öşjek bolsa şoňa bir topar düzgünle öz içindäki bar nemeli düzgün namala bolmaly. Olam halka ýurdyň içindäki problemany aýtmany, öz toporlaryny döretmäni, siyasi toporlar döretip siyasi göreş alyp barmany, azat taýlawlara gatnaşmany, azat taýlawlary üpçün etmäni döwletli borçly. Her kim şu zatlary adalatly suutly bolmaly. Haýsy bir döwlet şular dolu bir karar edip bilse şu ýurtda hökmen parakatçylyk üpçün edilýär. Halkyň bäfidi öňe sürilýär. Ýurt ösýär. Paraxorçylyk aýrylýar. Ýurdyň içinde bir-birini düşmançylyk aýrylýar. Ýöne bir ýurdyň içinde kim problemler aýtsa şonu özüne düşman görüp şolar tutsa ola hökmen belgaslaýan ýurdy bir bulogoýçylyň uğruna etýär. Teröristlik töporla şo taýda ösýär. İsleme halk bir görünüşinde qaharını bir yerden çıkarmaz. Şol üçin ýurtda parakatçylygy üpçün etjek bolsam, aktivistler açyk, azat aýtmany mümkinçilik töredilmeli, olara şert töredilmeli. Bu şol üçin biziň aktivistlerimiz, biziň gahrmanlarymız ola kanun esasında
şu zatın gerekligini tubut ettiler, kanun esasında hareket ettiler. Yöne bizim yurdumuzun düşmanları bizim yurdumuz talap otururlar, şoları tutup alıp gittiler. Biz şoları hükmen azatlık için görüşmeli, şolun hukukunu korumaklık, şoları azatlığa çıkartmaklık bizim mukaddes borcumuz. Eğer vatanımız köyyen olsak, eğer vatanımızda parakatçılık için yapacak. Köp sağ olun Muhammed ağa. Bizim temamız yani gatıgin, şunun için kıysarak gidelim ki yetişmek olmaz. Yine bir temamıza başlamakta. Men bir tane video okuyorum Muhammed ağa dedim, bir komentar verin. Benim komentar verin, biz vatandaşlarımızı biz haberdar edelim. Video başlamakan bir küçük reklam edecek. Lütfen hürmetli vatandaşlar. Haram rejim men TikTok kanalımı yaptı. Yine men tayar TikTok kanal açtım. Şu yerde men çıkış edilemek. Mün patpişik gerekeni. Ön kanalda katı köp patpişik vardı. Yine şu kanalın adı DVT Nижнее подчеркивание, yani aşağıdan çizecek. Official. Kurbanov Murat. Siz şunu Kurbanov Murat deyip TikTok'ta koysanız taparsanız DVT-official. DVT olana DWT. Okay? Şunun için şunu yazılsanız eğer hazır müngel yetseniz men efirden son bunu yankı TikTok açabilirim. Eğer de şunun akşamı devamlı siz müngel yetbilirseniz men şunun akşam TikTok açacağım ve erteden başlap yine TikTok'ta ve YouTube'da çıkış eder. Şunun için kömek edin. Bizim seslerimiz eşitilmeli. Biz halkın adından gurluyat, biz partiyaların adından gurluyat, biz umum demokratik opozisiyanın adından gurluyat. Bizim sesimiz eşitilir yani. Rejim borkor yani, rejim kanunları bozmaz yani. Biz neyse ses köp yanlantarsak Türkmenistan'ın içinde daşınma, rejim çekilyendir. Yardımdan çıkarmak. Şunun için gayret edim, şu kanala yazılın. DVT, aşağıçılık, ofisiyel, Kurbanov Murat deyseniz şöyle çıkar. Kömek edin. Sağ olun. Yine gelin biz öz yankı çıkışlarımıza gelelim. Yine ben birinci videomu okuyacak koyayım. Muhammed ağa ünitlerim şu yerde. Birinci videoda Город, в котором нет людей. yine Türkmenistan. Жилые дома непростых людей, двух-трехкомнатная квартира, трех, скорее всего, стоит около 200 тысяч долларов. Я не знаю, где люди, люди. Ни машин, ни людей. Где-то они все же есть. Поедем искать. Men kıyıska düşündüreyim şu video gidip tuğka. Orsiyetten mi bir yeri orskurlayan Türkmenistan'a geliyor. Ve şu yerde adamlar olacak oluyor. Adamlar yok yani. Hiç yok. Merkezi köşelerde rahatlarda. Eğer yadınızda olsa 90-yılınca yıla çelli. Aşgabat bağışçılıklı şehirdi. Men yaşlığımı istiyorum. Köşelerde adam, bir topur adam her vakt velayetlerden, etraflardan geliyor. Hem Aşgabat'ın adamları geliyordu. Arkin köşelerde geliyordu. Hiç yıl kazançılık yoktu. 70-80-90 yıllarda uluyandat yoktu. Hazır biz yine nimemiz allık bolayım. Başlan biz karışılığımı allık bolayım. Yine şu yali yani kıyağda emeli geldi. Şu nemen alamatı. Şu nemen düşünecek oluyor. Türkmenler rejimden gideceğini, gidiyor sorununa idea. Yine yeni bir video seyredim şu mu? Ашхабад город белых машин, белых зданий. Другие машины здесь просто не едут. Ашхабад город белых машин, белых зданий. Другие машины здесь просто не едут, потому что они запрещены в покупке. Если ты приобретаешь машину, то она должна быть только белого цвета. Ну, в крайнем случае, серебристого. Все должно быть красиво, все должно быть стильно. Ашхабад. Yine Muhammed ağa buradan turist yine Türkmenistan'a geliyor.
bir topar video edipdir, ýöne iki videosunu koyupdyr. Şurada halk yok, ak maşinlar, ýanky bu bir gen görýärler. Çeýe bir turist bolup gelsen Türkmenistan gowujadyr. Owudunjo ýanky hemmedat gülýaly, ak maşinlar, ýöne sen ýanky gasinsan atelynyň aýnasyny görýän Türkmenistany. Köçe çykanda sana ýanky sen başga datlary bilen, sen administrativ gulluklar bilen, hökümet gullukları bilen iş çalşan. Sen bilen o hakykati. Sen ýanky kostümle bilýän, ýöne şeýle seredip bilýän. Bu şol adamam genligi tapýar, adam ýok. Ak maşinlar. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Aýdym, söz sizin. Murada filosofiyada bir zat barda, eger diye mazmun forma qavat gelmese dargaya diye da manasız bolýar, maskaraçylyk bol. Bizinkide de şeýle ýurdumyz ösene, halkymyz baýana, ýöne ýurdun ýeratdy baýlygyny biderek dada sarp edip diňe owadan dip görkezjek bolýar. Şol üçin hem şunu ýanak maskara bolýar. Iň gowy ýerlerde Türkmenistanyň ýaşaýjylary ýok. Ruhsuz şähere urlýar. Oňa niýeti näme üçin? Diňe yer astyndan gelýän baýlyklary ogurlamak üçin gurulşy etýär. Şoňa meselen $1 milyon çykdy diýen bolsa $20 milyon diýip 19 milyony ogurlaýarlar. Etýän zady haramdadan şol. Halkam garyp Türkiýede gulçylyga mejbur bolýar. Diňe şol. Yani bizim ýurdumyz normal ýagdaýda da. Doğru diýem. Ine men watandaşlara soru berýän. Sizin kelleňizde şu logika nähili ýanky giýýär. Nähili şu logika siz interpret edýäňiz. Türkmenistanda owdun jaýlar, maşinlar, bir topar binalar urulýar. Milyon, milyardlarça, 100 milyonça. Ýürüýte bir şäher edilýär. Ýanky ýürüýte binalar urulýar. O meşhurluk ýanky çäresini geçirmek üçin. Şol baý döwletiň alamatyny görkezýär. Ýöne şu wagtda öz maşgalasyny eklejek bolup bizim watandaşlarymyz, ýagny tebii baýlyklaryň hojaýynlary daşyna köpük göller, polis amonlar ýerinden kowlap ýör. Ine şu logika sizin kelleňizde näme bolmuşýar? Ýazın kommentariýada doğru şol? Ya doğru mu? Ya bir tane kezzap bizim baýlyklarymyzy alıp öz dünýäsini, öz watanını, öz Türkmenistanyny ýasadyp bütün dünýäni allap gezip ýören bir kezzap, halkyny seretmeýän, halkam şu wagtda kösönýän ýagdaýmy ol. Ya başga da atmy. Ya biz mümkin düşünýänlerler arkadan strategiýetine, siýasatyna, ideýa pikirlerine. Mena şoň ideýa pikirlerine tabynem o. Näme şoň ideýasy näme? Ýaşaşyny sen ýaşaýan şuň, sen bir uly bir halk maslahatyň ýolbaşçy, milli lider sen ideýaň bolmaly. Sen ideýa bolup gelýäňde, sen ideýaň beýlekden güýçlü bolansaň, sen milli lider bolýan. Hemme ideýalardan iň güýçlü bolup, sen şoň ideýaň hojaýyny bolýanda. Şoň ideýasy näme? Ogurlamak, tohumly, şammy pammyrlary öňe sürüp Türkmenistan ýarmak. Näçe halk kösünde, näçe wedek aýtdyk, bir gezek namys edip öňe çykyp adamlar, watandaşlar ine ölenleriň ýatan ýeri ýakty bolsun, dogan ardaşlaryna kömek gerek bolsa bereli, men gynanjym bildirýän bir adam şekilli, mena lider diýemek, adam şekilli gynanjyny bildirip bilenok. Bildirip bilenok. Bildirmedi. Näçe aktivistler hemme zat görkezip gynanjyny bildirip gollap etdiler halkymyza. Bir gezek Türkmenistanyň milli lideri ýa-da Türkmenistanyň prezidenti etdim şonu. Bular kimin prezidenti? Näme işläp ýörler şol iki adam? Näçe bir çydyýar şolary? Haýwanlar hem bagşlap bolýan çağazy ölenine baryp gözünden ýaş akýar. Bu halkyň ýolbaşçy, halk bilen bolmaly, bu halk saýlady. Halk ölenine, halk gyrylanyna göz ýaşa aňyrda dursun. Toýlap ýörler. Gurban guly nemede bolanyna konsert berýär. Köşkde gitarasyny alyp. Biz sakladyk şonu. Tanqid edip bütün dünýä urkadip açyk çekinni, utanmady. Çekinni bütün dünýä bilemedin. Şoň üçin biz şonu aýtmadyk bolsak, günde gitara çalyp trýe urup gezip ýörärdi. Biz aýdyp
hükümeti işledip başladık. Türkmenistan'a konstitusiyonu yürütülecek yeketek organ halktır. Yani şu biz guruluyar, biz konstitusiyonu yürütüyor. İntiмотив mi? Görürsünüz, çağlarınızı, nesillerinizi daş örtü işlep, çağal başkalarını saklarlar. MKM polislerini hedir edip, onlarla gezip, aylanıp, onları yankı ahlak taydan yıkarlar. Uç kovudan başlar. Gerekmiş o durmuş bile. Yok. Ne yapacak bir çılıyat? Ben bilemem. Ben şunu düşünemem. Yarın komentarda ne fikir edeyim? İndik video seyredelim. Muhammed Ağa. Ha. Arkadaşlar sevdarım. Size sağ için, yer için, sağlamayı için arama bukyalar, girmeyalar. İnnem bana şu telefonla şunlarda düştüm deyip Halitsan işlerler kapımdan ayrılanıp kadar yamanlı veriyorlar. Sonra 3 yıl telefonumu getir diyorlar. Ben ne etmem, ne yaşamalıyım. Bağırlar ne yapıyorsa, biz ne yapıyorsa ve kadar görmek. Seni işlerle bir kantepti işliyor. İşlemeyen yerinden hala inlerine salın zahir var. Neyse sen katıyla verdi. Biz ne mi? Biz ya yetime ve kuyma getireceğim. Gayret ettim. Hiç yerde işlemeyen akal vilayetinde kuratır olmuş diyen Safar Batır Nedif Göründü Aslan'ın havarına kadar. Akal vilayetinde kuratır olmuş diyen Safar Batır'dan havarına da idin Nedif kalanını kalıp gör. İşlemeyenlere sahiplerin zahini vurun. Alın katıylarını vurun. Burada onun oğlu kalladı işletiyor, yumruk diyor, biz ne etmelik, yetim ne etmelik, eliler kadar buyurun ayla, günlerin oklar kapımdan ayrılan akalitsen işlerler, gelip gitti. Arda beş arayalım, ardan girmeyelim. Suidan boyunumdan sonra ardan geldi, hekimliğe vardı, hekimliğe burada koy çöp diyelim. İdivleme, kuymuğun okları idivleme. Hakimin kakası pensioner, kakasının doğan pensioner. Ana karakunlarına karakunlar pensiyasından ayrı kalıp diyorlar. Hakim değilim adamdım, bir yarın dinleyen yok. İliz arkada ömür koydum ayla. Kömek ne ters mi? Yine Muhammed Ağa şunu ne edecek sebebi yine ünit veren vatandaşlar. Eğer de Türkmenistan'la bir namus ediyen adamlar galım olsa, eğer de Türkmenistan'la erkek oğlanlar, yigitler galım olsa, yine şunu yani gece kömür etmek için bir şu rejim ayırlar. Anladın. Mertleriniz olsa tayar olun. Yılın ahirine çeli biz mesela söyleyek. Şuraya bizim ecelerimize, enerimize ağladıp, kötünüp yördürmeli. Türkmenistan'ın bağlılığı yeterlik şuları. Şunu bütün ömrünü işlek girdiler. Bütün ömrünü naloglar tölüp, hükümete hizmet edip, iş yerlerine doğru iş borçlarını yerine getirdiler. Türkmenistan'ın şunun oğurlanan bağlığı, şunun doğruyatı var şöyle. Şu adamlar şu bağlıklardan lezzet almalı. Ne mi gördüler? Bunu yaşayabilen noktaları, yaşayan ardası için üstüne emkime polis gelen mi olsa, biz niye diyelim? Hani nerede olurlar? Hani şol ovan adamları barıp gelece ne mi oluyor? Hani sorun olsa yürümeyen deyip hekimleri var. Siz ne mi diyemedik? Ya meyetlerin yanında, polislerin yanında emkimler var. Siz kime ne edecek olyanın? Şu ne diyecek olyanın? Hani Türkmen namı değil? Hani Türkmenler? Türkmenler şeylemedi. Yok. Bir düşman ettirem de okmuş onu. Ne yapıp emkime polis ediyor şunu? Ne yapıp kurbanını Serdar Bey Muhammed şunu ettiriyor? Demek şunu düşmanlar bizim. Biz kalmalı. Bollun ne? Şuraya eniler ağlattı o. Şunu da yani akıllı ran olup taş örtü işler, puli verip gözümü yumup köçede, şu köçede yaşayan adamların hiç hak bulmadık yali korkuş bir koy olsun edelim. Bollun ne? Davay teyemmemizi çıkarayım. Bir saatte meselen çözelim ve şuraya enilerimiz ağlamasın. Bollu edelim. Mine şuraya zat görsem gözümden yaş geliyor. Namusum saklık bilemem. Sen ne diyemedin? Yarın komentarda. Muhammed Ağa, sen ne görüyorsun? Ne etmeli benim?
Men sözüm yok Murat abi. Şu da Türkmenistan'ın yerdeyişi. Bir min şu adam şu ene ne aktivist, ne partiya degişli, ne de bir terörist, ne de ekstremist. Yöne bir adam kömek soruya. O yere vaktır, beyarik vaktır kanunur Türkmenistan'da işlemen son. Hiç şeyli hak alıp olmayan son. Edil arkadağın deyip yüzüne edil arkadağı anırda dursun. Bunu lenta kesip verse bir turup at çapışıp yank maşinle vasmıyorka yapıp bir samtıklar. Halkana ölüp dur, eneri ağlap dur, bu samtıklara maşinle vasmıyorka diye. Olan vatan programmasını hedilet kurkede yine bizim arkadağımız. Kimin arkadağı? Şuraya enerin arkadağı bulmasan sen kimin arkadağı? Şammin, pammin arkadağı mı? Elbette sen şunun arkadağı. Şunun için sen bize gereği yok. Biz seni tutsuk etmeli. Neye çatsak tutsuk etsek şunu? Şu haramzadani. Biz şun çatsak adaletliğe ediyoruz. Aydın Muhammed abi başlarsanız sözümü gördüm. Birinciden görýäňi da inni garry aýalla portmany aýçakladyny aýtýarlar. Şu uly uwanç inni adamlar dillenip başladylar. İkinci gözüne yeter öz gyýdyny Türkmenistan boyunca fond, komünitarny fond açıp şoň başlyk edip goýýar. Ondan hem şoňa dwaret gurýar. Şoň birje kapysynyň bahasy şu garry aýalyň 1 ýyllyk pensiýasy bolýar. Yani şu gülýanak ýaşap bilýär şu. Özüm şu komünitarny pomoş etjek diýip dwaret bolýar. Görün, Aşgabatda gurulýan jaýlaryň 5 tane mramornyň bahasy 1 ýyllap şu aýal dok gedi bilýär. Şolam şoň puly. Şoň puly şol. Şoňa bermäni şu haramzada Aşgabatda arkadagyny görýär. Şol üçin watandaşlar ýurt edinki isleseňiz bir sagdyň içinde şulardan dini bilýärmiz. Şonuň biz şuňky programamyzda görkezerdi. Näile edip bolýarmy şo? Sağ olun Muhammed ağa. Men ýene olarak bizim vatandaşlarymyzy ýöňen vatandaşlar şul ene ýeketek ene aglayan ene diýip pikir etmeýär. Bizim enelerimiz, öz enelerimiz ağlıyor. Ben bilemem bizimkiler näýdi. Bizim ejemiz de kötünýär. Sizin ejemizden kötünýär. Daşary ýurtdan bir pul urupmy? Antirederi. Näýe bolýar? Şoýaly. Biz düzdürüň muny. Bu bolmaýar bu maskarası. Dünýäde maskara bolduk. Ola hiç. Bu haramzada itleri, pişikleri, atları köşkür urýar. Bu garyp maşgalaryň bir enesi kösünüp ol pula aňyrda dursun. Bir ýerde haky bolup dur. Şol hakyny hiç gora bilen ok. Edil prezidentim, edil arkadaşım diýip ýüzlenýär. O bulara üns berýän ýok. Şoň üçin men Türkmenistanyň enere ýüzlenýän atalara hemme watandaşlarymyza sizden gönülen siz bütün dünýäyi ýüzlenip bilýär. Ýüzlenýäňizde arkadagyň adyny tutun, ýani milli lideriniň näme diýýäňizi ýöne problemaňyzy açyň. Ýani şu bütün dünýäde häzir OBS ýygynagy bolýar. Biz aýdar şodatlar. Bütün dünýä ünsün çeker. Kiçik owada ýaşadan häzir sen elinde ýürüte bir instrument bar, TikTok. Şoň arkasy bilen sen prezidenta aňyrda dursun, bütün dünýä ýüzlenýär. Bütün dünýäden kömek gelir, hükman. Bu ýar bolmaz. On adam şuraya ýüzlense, derrew gurwa bilen serdary ýanky işini görýärler bunu. Şoň üçin çekinmän, aýdym. Aýdyanyň üçin tutup alyp gidýän bolsalar, onda biz ýara alyp gorumal sizi. Polis MHM gulluklaryny ýüzlenýär. Utananlykmy şuraya ene baryp ýanky gorkuzmany. Utananlykmy şuraya ene jaň edip huk döretmäni. O siz kimi gorýaňyz? Siz hukuk gorýan gurulmalar ýadyňyzdan çykarmaň. Hukuk bolýan gurulmalar da, olar banditler. Siz olar koglamaly. Men arda ýürde ýüzleniş etdim size. Siz hukuk goraýjylar, siz halkyň öňünde kasam aýtdyňyz. Halka, watanma hyzmat eden. Ine watanma halka bolanda, ine şul ene hyzmat etmeli. Bir haramzada, ganhor, Gurbanguly Berdimuhammedow we onuň ogly korrupsiýonер serdar hyzmat etmeliler.
ine şunu hizmet etmeli. Ya ne doğru mu? Ne doğru olsa MHM polis yazın şu komentarda. Yazılırsanız oraya kahraman olsun. Yazın komentarda ne doğru değil. Muhammed ağa indik video seyredelim. Yeni bir video görkelim size. Hicem saylamadım yolun olayım. Didim uzak yere adam olayım. Yaşlık neme aydın menem bileyim. Meni ululmağa mecbur ettiler. Yine Muhammed ağa ünt verin. Men vatandaşa yine ölecek bolyan ünt verin. Bu ünt verin şuna. Bir kere kersi atalı Mekke var hacı oldular. Yüreğini pek edip, arası edip, yani kalkıma hizmet edecekti. Bütün dünyada yani spektakl oldular. Birbirine kahramançılık verip, Kurbanı iki edep kahraman. Serdar bir edep kahraman. Hacılar, kahramanlar, yazıcı, payet, DJ, raliçi, velosipedçi, atçı, etmedik, görmedik rahatları yok. Yine bizim halkımız gurgurlar şuraya palçıktan cayda yaşıyor. Şuraya palçıktan cay, Merkez Asya'da tapmak kıymet. Türkmenistan'da yine adına yaşatıyor. Sen arkadaş şehrin kime gerek? Ol Novruzki diyenler ha, öyüne varsan yatmağına kravadı yok, tarakanları yani kuhnusunda, yöne dışarı çıktı malinovi kostüm yani oğudonca kostüm ve Mercedes. Şunu menzeyen sen. Ortalığın oğrusuna menzeyen sen. Kurban verdim. Günlük yank eşimle yan avlaymasın deyip, yank her ikune çalışayan, günlük maşinin çalışayan avlaymasın deyip, yank öldüremesinler deyip, halkla duşman korkuyorsun, ikide kahraman olun. O ne sen halkla duşuna kahraman olun. O ne sen namaz eden o, meçhitleri var o, adamlara pul töledip öz sadakalarını veren, o ne hacı olun sen. Men düşünemem, sen kellende bir logika kaldı mı? Ya sen oğlunda logika kaldı mı size? Şuraya idiotlar, dögülüdüm dolandırsa, biz nire varar? Biz Türkmenistan'ın göçkülür. Başka açıyor. Yaşar yerler. Biz bir yerinde düşünmüyoruz. Biri eyyam idiot oluptur, biri önüne meğer idiot, o yallaklapıyor. Onunla gülüşüyor mu? Bizim bir yankı Hudayımızdan bir de. Onun Hudayı kurbanının arkada. Bizim Hudayımız Allah. Biz dilmeden gelişmez, fikrimden gelişmez. O da gitmeli oluyorlar Türkmenistan'dan. Gelin vatandaşlar, ağır ağırlı. Gelin sonuna çelbi din yaşlılar. Ben sizden bir sağa, ömrümüzde bir sağa değil, öz azadlığınız için, nesillerin baktığı için, öz baktığınız için bir sağa kazandı, şunu sarf etmeyen sorayım. Köp gerekken bir sağa çık. Şu bir sağa değil, eğer de bize 1% adam orta koysa, murada men bir sağa tayyar ne etmeli? Üyüşüp koşkuna barıya, şu kaçık gidiyor, bolluyum, mesele çözülüyor. Çıdap yok bu idiotları. İnnelerimiz ağlıyor, çağcıklarımız ağlıyor. İçinde emhemeler, polisler bizi yoktaşını işte yapıyor, ayar gelinlerimizi zorlapıyor. Havarımız yok kutlatlardan. Gelin o koy olsun edelim şu dağıtları. Ya siz kovur yanım şunu. Ya şu durmuşu itleyelim mi? Yanın komentarda ne itleyelim? Muhammed ağa, senin bir komentar versin yankı video. Murada şu da bizim durmuşumuz. Bir zat etmeyeni korkayak, o zaman hemme ağrımlığım özümüz alıyor. O zaman közenip yok.
Her kim öz meselesini çözecek kolup daşar yurda git ya yurdun içinde etle in sonunda da türmeden kelle çıkar yani. Yani yakınlıkta neme önkü prokuror kim adı ayal maşgalı var ha aradan çıktı. Kurban nebi. Bolu bilsen hükümetin için işlep şov olardın da. Elini okşap, prezidente neme diyseniz hizmet edip in sonunda da türmen içinde ölürsün. Şol belli zaten mevzu. Berdi Muhammed hükümete gelen meri hani yanındaki adamlar, şu bilen bile gelen adamlar nerede? Bir oturup fikir edin. Şol için öz geleceğinizin aladak net yanmorsanız hükümetin içindeki işleyerler. Bir daha da göz yetirin. Eğer şu karamdada bar olsa size hem işe korkup var. Siz hem işe korkasınla hem işe korkasınla yaşamak. Siz ademkerçilikten çıkmalı. Siz bir vicdan olmalı. Siz bir namus olmalı. Siz gözden düşmeli. Siz imandan düşmeli. Eğer şunu ayırsak şu yurt bizimki. Şu yurtta her kim öz hukukuna göre işlep kazanıp arkayın gezlenmeliye, öz işleyen doğruluğun üstüne kuvanımanmeliye, halkın arasında avrayamalı. Şuna bizde en mümkünçilik var. Şunu ayıramızdan son inniki geleceğin aladasını etmeyin. Şunu ayıran adam innikine meyyen biz biliyek nem etmeliğini. Biz ona hiç vakit arkadağım deyimer. Onu dine bize hizmet etmeli adam. İslerine kanunu ütket çıktı orada bokunu yeme. Kanunu ütketmeyen eğer halkın tesip olmasa, halk köşeye çıkıp miting edibilmese, metbuat azatlık olmasa, azat aylarlık üçün etmesen işte ettirmeye. Şol için bize peskel her şey. Şundan deyince hemen kovuyorsun. Men işte yine bir daha da açacak Murat ne vakit verden. Hükümetin içindeki işleyenlerin köpüsü bu haramzada şoları duzoğa batırıp şolara cay verdi elitli caylarından. Bir tavır adamla moşondan korkkandır. Eğer bir gidası bizim elimizden cay yok vatandaşlar. Eğer şu haramzada gitti, eğer siz halkın önünde durmasanız, halkı kömek etseniz şu cayları biz garantiyle verecek size vermeyin. Beyleki halka verişiyene size veriliyor. Önkü işinizde işleyemeyeniniz eğer okuyunuz var. Şol için şimdi berk yadını da saklayın. Şuna biz garan. Şol için şu haramzadadan deyin. Oldu mu? Sağ olun Muhammed ağam. Edi vatandaşlar, edi iyileşler. Ben bir daha da hiç düşünemem. Neymiş bir adam özüne prezident deyse. Halkın önüne borcu oluyor. Şu borcunu yerine getirse biz onu arkada alırda ya da milli lider ya da arkada değilmeli. Ama bu borcu şuna. Yani doğru mu Muhammed abi? Bir yeri borç alıyor, prezident olmalı. O öz borcunu yerine getiriyor. Yerine getiren biz onu arkada etmeli oluyor. Ne yapayım? Yöne prezident, vaktin çıkılan adam. Ne yapayım biz onu arkada değilmeli. Ola bir. Bu ikram haramzada. Ne borçlarını yerine getiriyor. Değil mi haklarını olup hedil etmiyorlar. Biz 2 edek, 3 edek, 5 edek şunu arkada değilmeliler. Nimette arkada olur ya. Yine ağlattı. Değil mi bir enede? Bunlar çıkanlar internette yankı TikTok açtan ağlatın, oturup ağlatın ne diye. Türkmen halkına ne oluyor? Bulmadan o böyle. Lan mert yok mu? Biz şurur yalı bir musuru dönlük mü ki? Hani mertler? Mertlere mi oradan hep Pasostan yanına yankı bir mertçe var. Pasostan'ı uğrap, Türkmenistan'ı uğrayan deyip yallaklap, hizmet edip korrupsiya ediyor. Onun böyle o utanç. Mert demek opşi bir panyatiyalar var. Grajdan bir düşünceler var. Bir adalatın düşünceleri var. Ne şunun içinde sen mert olmalı. O sen mertden görkölüp ben Pasostan'ı oturun korrupsiya gollap mert olmalı. Sen bu torun mert. Yani bu torunum değil. Sen namart. Bu torun namart. Mert olanda halkın için çıkmalı. Halkın için durmalı.
Men size bir misal getireyim. Şu temany yapalım Muhammed Afiya yaman köp videolar var men her gün görkep bilemem. Yine bir misal okuyayım. Döwletçan Ýagşymuradow. Ýadyňyzda bolsa bir ýerde bir zat utdy Amerikadan bir ýerde gıygyryp men arkadagy serdary Şöhrat aýdan aýtdy. Bir tanqid etdi onu. Oluny. Emma maýdia gahrman oglun, hakyky gahrman medalini almaly oglun. Bir özüçe ýok adamlara ýa-ni falşiw gahrmançylyk alyp, falşiw saýlawlar üçin, falşiw zatlar edip, falşiw arkadagy serdary şu ýa-ni iki ortada ýallaklap näme aýtdy. Bir tanqid etdi. Ýerlikde aýtdy. Soň videolaryny görýän tüweleme, berekella diýjegin men şu ogluna. Hakyky MMA boldy, hakyky mert boldy. Enatatna ýasa bol, türkmen halkyna sag bolady. Ýeňişini şolara bagışlaýan diýip aýdýar. Ine evolýusiýa. Hiç şart diýmesek, itden adam ýallyk bolup bilýär. Ine MMA diýen gahrman ýallyk bolup bilýär. Akış Taparow hem şeýle. Häzir senin Akış Taparow dinläsiň gelýär. Şoňa höwet döredýär. Şoňa hormat özüne hormat döredýär. Ine hormat nirde? Inanyň erti Muhammed Ağa prezident bolsun, men prezident bolsun, beýlik bolsun, ýallyklamam bize. Geregi ýok. Türkmen ýallyk däl. Goýun şo zatları. Muhammed Ağa çykyş edýär, bory şoň. Kırçam sentryň ýolbaşdy. Men çykyş edýän, men DWT halk kerekediň ýolbaşdy, men çykyş etmeli. Onuň üçin maňa ýetgeşik ýa hormat gerek gel. Men borjum şol. Şeýle bolmaly durmuş. Ýa näde durmy? Ýazym kommentariýada. Şoň üçin biz ýa döwletçanyň temasyna gelelim. Muhammed Ağa Ferdiň öýt temamda geçmek birimiz Türkmenistany biz tamamlaýyn, ondan geçelim. Ine Döwletçan Ýagşymuradowyň nimeti ýa-ni Türkmenistan Onu özüňiz görüp bilersiňiz, ine ikinji videosy ine kakasy. Döwletçan Ýagşymuradowyň kakasy gaty tolgunýar. Şu wada çelli boýny hiç wagt görmedim diýär. Ýöne bugün görermi, görmezmi? Onuň biljekken, ýöne biz ýeňişe garaşýarys. Dogry dälmi? Dogry. An batyra bir kommentariýa bermen. Şu bile Döwletçan goýdy. Bir tobar dostlary kakasynyň o. Şu Reşik poza bu sene çok oldu tefsirmemiz valide oturuyor. Reşik poza Döwletçan valide vizitiye. İşte Türk televizyon daragoy. Şu an her kim tolgunýar, şoň üçin bir belli bir zat aýtdylar ýok, ýöne bize diňe ýeňiş gerek. Nesip poza ýeňişen bolar. Nesip Ine Ferdiň Muhammed Ağa şöyle men efir böleýin, düşündireyim. Ine Ferdiň. Gahrman oglum. Bir topar ýeňişler gazandy. Serdar bar ýok. O wagtynça gelen Gurban, o wagtynça gelen Serdar bar ýok. Muň ýeňişi, muň gazanjy aýratyn. Serdara Gurbanla bagly. Hakykatdan hem şuraya ýeňen bolsa, şuňa wara Türkmen hökümeti maşin bermeli padarka. Şu Türkmen hökümeti gahrmançylyk bir medal bermeli, bir zat bellemeli şunu. Hakykatdan hem eger normal döwlet bolmasa. Şonuň üçin şuraya oglanlary Türkmen halky ini goýulmaly. Şul ýallaklykdan normalna geçdi. Normal gahrmançylyk geçdi. Normal sportsmen boldy. Normal watançy, watanyny goýan, watanyň baýdanyny galdyrýan oglun boldy. Biz goýulmaly hökmen. Şonuň üçin ine demokratik opozisiýanyň wekilleri, hemme aktivistler, Türkmen halky Döwletçan Ýagşymuradow goýulýar. Siziň ýeňişleriňiz Türkmenistanyň ýeňişi, biziň halkynyň ýeňişleri. Sizin hormatyňyz üýtgeşik aýratyn. Ne arkadaga bagly, ne Gurbanla bagly, ne Serdara bagly. Şolaryň ýüzüne serseňiz, gönlüň serdim. Şolar utanmaly. Olar sizin gahrman medalyňyzy alyp bütün dünýäde aýlanyp ýörler. Olar gorkop, olar halkyny talyan, genotsid edýän haramzadalar. Siz bolsa başga adam. Şoň üçin özüňizi goşma, şolaryň atlaryny aýtmaň. Öz awraňyzy şuraya hapadada buluşturma.
Men bilemok oğul gerek gelecek Gurbanulyň aýagy näçe diýär. Şu ýaly hap adam bilen ýaşamany ýöne bizim halkymız şulara ýagnaşmaly. Neçeýlik tohumy, ne şunyň ýanky özüne goýan statuslaryna, gahrman idi, hacı diýdi, ýene bir arkadar diýdi. Kim arkadar bellisi ýok, kim şular bellisi ýok, bir nimeden geleni bellisi ýok, näme diýeni bellisi ýok, ideýalar ýok, pikirler ýok, hiç şartlar ýok. Ýöne talap banditler gelip aýlyp ýörer. Şoň üçin Döwletçan Ýagşymyratov ýaly beýlik sportsmenler ýülenýär. Mert bolun, utýamyň, halka sag bolsun aýt. Halk seni emele getirdi. İnatan birinci bilen emele getirdi. Birinci bilen şoň aýagyna ýykyl, käbäňe ýykyl. Kim olar çüýrük tohum? Türkmen halkynyň masgarawazy, Türkmen halkynyň pazory. Şoň üçin olaryň atlaryny aýtmaň. Sen yemişin, gazanyň edin, 9 aýlap diýjeginde işleň der dökön zadyny sen hapanaýan şoňa. Etmäň şonu. Haýyş. Şoň üçin Türkmen halky Döwletçan Ýagşymyradow golýar. Ine Dubayda çykyş etdi. Şo ýerde ýeňiş gazanyp bilmedi. Ýöne dastoýna görüşdi we Türkmen halkyny şo ýerde maskara etmedi. Gaýtyp awrany aldyrdy. Emme dünýäde belli keşdiler şoň adyny Türkmenistandan dy. Şoň üçin berekella, köp sag bolsun. Türkmeniň adyny galdyrdyň. Gurbanuly bilen Serdar ýalylar, olar Türkmeniň adyny çukur goýmaýarlar. Sen bolsa galdyrdyň, köp sag bolun. Aýdym Muhammed aga. Menem höwet bilen teretdim diýen ören garaşýadym Döwletçan ýeňdin ýöne gynantagam nemet ýöne bir mın ýanak göreşýän gahrman adamlara bir nemede ýeňilmegem olum üstünlük hasap edilýär. Sebäbi o şo bilen özüni östürýär. Yanlışlaryny bilýär, indikilerde hökmenem utor. Sebäbi Döwletçan Amerikan içinde training eden, otada gow trainerleri we otada başga zatlary gören dünýäde. Şol üçin Döwletçan utturjak adamda ol ýene-de ýeňer üstünliklerden matip bolar. Ýöne şu adamyň ýene bir bellecek adam we öten akşam Serdar bilen Gurbanuly Berdimuhammed ýatyp bilmediler. Bir denem Döwletçan ýeňata ýugurdyň içinde ýaşly aýagylar köşe çykar diýip gorkdylar. Şol üçin tüýt ýürekden şolun ýeňişini islemeýän adam şu haramdada. Sebäbi ola Türkmenistanyna hemme kahramançylygy bizim tohumumuz bolmaly hasap etýärler. Başga adamlar absolutna hasap edenler. Temboliýa bir çerjew watandaşlarymyň kahramanlary. Otadan çykanlarda adam hasap edenler o haramda. Şol üçin öten akşam gorkup nämetçe bilmän otydylar. Şol üçin bol dilegleri şu di, şu ýeňmesin. Sebäbi özlerine konkurent etdiler. Şu wagt Döwletçanyň birji sözi halky köçe çykaryp bilýär. Sebäbi halkyň içinde awraý bar. Şondan hem gorkýar. Şon ýanagam taryhda ýaman köp. Belli adamlar, kahraman adamlar halkyň lideri bolýar. Halkyň içinde gepi ýörýär. Şol üçin Berdimuhammed ikram lider isläner. Sağ ol Muhammed aga, menim goşuljak bolýan teň aýdanyňa birinji bilen men ýanky şol Döwletçanyň inatatyna sag bolsun bilýän. Şu ýaly ogluny terbiýelep üstürdiňi türme. Şu ýaly gahrman oglan. O ýanlışlar bolýar, bizde de ýanlışlar bolýar, tapawlýar. Ýöne uğrumyz çalşanlardyr. Aç çepräňizde derru uğrumuzy alýandyr. Şoň üçin şu ýaly gahrmanlar bize gerek Türkmenistana. Ine şu ýaly gahrmanlar Türkmenistanyň baydagyny bütün dünýäde galdyrýar. Bize gerek. Şunam gerek, ýertirem gerek, bir günam gerek. Şu Türkmenistanyň baydagy durýança bize gahrmanlar gerek. Mertler gerek. Halkyň tarapynda durýar. Halkyň tarapynda durýan mertler gerek. O arkadagy ýalap ýörenler geregi ýok. Olar musur. Ýöne şu ýaly gahrmanlar bize gerek. Şoň üçin gatdor we lakkeşdiňi dün olar gorkdular. Täze gahrman emele geräýmesin. Şu gahrmanyň bir sözde hemme çalyşyp bilýär. Şol ýeňiş bilen gelende halk üýşer. Şol üýşen adam bular agdarmana günü gider köşmüne diýip gorkýarlar. Ýa istenik halkyň çäresinden gorkýarlar. Bu da halkyň çäresi. Şoň üçin watandaşlar gelin hemme
döwletçan utulsa da gollalyn inim utulongda teýärden analiz edip üstmäne ýol açylýar. Eger diňe utup ýörseň, onsoň ýanky urun bozulýar. Käwagt utulsaň erwedem däl ýoluň açylýar. Ýöne sen gaýrat edip ine şu derejä barypsyň şu ýere. Şol bir topar adamlar utup şu derejä barypsyň, oňa köp taňja katyn işinde üstünlük diňe ýeňiş bolsun, türkmen halky we demokratik opozisiýa arkanyndadyr. Hemme ýeňişlerini biz hökman belläp geçer ve bütün dünya yaralar. Yine başka da yine bizim oğudaşlarımız, bizim vatandaşlarımız, bizim yankı vatandaşlarımın sözleri var. Gelin dinleyelim döwletçany golun sözlerini. Yaxşı Muradov'un boyu boldu. Hem benzerim bilesiz arkadaşlar. Boyu gördüm, boyu çotki geçti. Ben desem size. Takansa stoykada kakıştı. Alı gidip bir göreş bilen ya bir abışın buladı ya, nada ki bayasları görese özgüzlerim bilesiz altın tutma gelemez. Dine beline yapışıp kakışacak olatları yok. Böyle canakemiz nükşetli dine stoykada kakıştı. Birinci, ikinci round, üçüncü round noktaları çotki etti toku karşısındaki. Yine başka bir anlaşma. Dubai var, şol boyu götürdü. Zaten çıktık, Prima FD'de oturduk. TikTok'da koyduk, YouTube'da böyle koyduk. Okul arenadan çıktık şu anda. Oraya hadi propka. Şimdi nane iyileşmez. Suudi Arabistan filan İngilizce kıynatakta. Yine ona ruhtan düşmeliyim, kollayın. Her kelimeler, her yatatlar yazıp ruhtan düşürmeliyim iyileşmedi. Dine öne öğreteceksin. İngilizce Dine öňe döwletçan şoň üçin bizim vatandaşymyz ýallak däl, gahrman vatandaş bir ýerde görüşen bolsa, ememede Amerika hökman bar gollan. Soňky puluňyzy oňun bar gollan. Onu biz türkmen halky bolarys. Bolmasa biz ýanky bir düşünmeýän bir birbirine agdyr däl, bir çyganlar ýaly bir halk bolarys. Näme gerek? Bizim güýçli nesil ýanky atabalarımız var. Bu üçlü atabalarımız, Türkiye'de başlarımız bir topa döwletleri emele getirdi. Biz bir beýik halk. Şoň üçin beýikligimizi biz tasdiklap durmaly her wagt. Barp beýiklerini gollamaly. Şu 100-nji ýer alsyn şuny türkmen bolsa gollamaly. Biz ine şoň üçin şu biz gollamasak şunu gollajak başga ýok. Biz gollamaly. Birinji bilen biz barman şoň. Şoň üçin inne kütünüklere çendi döwletçan biz sizi gollaýar. Inni kütünüklerim halkam bizem hemmemiz gollur sen üstünlükler. Gelin inni biz öýe çykyşymyzy dowam edelim. Esa çykyşynda gelelim Muhammed ağa. Yine men size bir video görkedeýin. Şu video Marokkoda bolan video. Şuňa ýanky zer nesil. Birinji şu videony goýmakka men size bir giriş temamyda giriş sözler aýdym. Son wagtlar sosial media ötüyor. Dünyada ötüyor. Dünya Türkmenistan'da değil. Bütün dünyada. Men öňe aýdýarym. Sosial media her wakany gaty çaltyýlykda her adama ýetirbilýär. Amerikada birini öldürýärse, derä şonu goýup, ýani eýýäm sen gaty gysga bir 2 sekund 2 minutluk videoda şoň netijesini görýän. Düýmek bütün dünyada informasyon ýani alış-salyş tiýligi öňküden 100 miňlerçe esse tiýdenli. Diýmek, häzir kunda Türkmenistanda bir zat bolýan bolsa, TikTok bolup eýen bütün dünýäye ýaýrar. Şu ýazatlar diňe Türkmenistanda da ine Marokkoda, Nepalda, ýagny Madagaskarda bolup gider. Şu zatlar, şu çalışmalar hemme döwletlerde bolur. Haýsy döwlet öz halkyny edýän bolsa, öz halkyna garşy bir kamçylyk edýän bolsa, derrew şu zatlara ýaýrap, bütün dünýäniň ünsüni çekip, şu ýeriň halky galyp şu zatlar duýdar. Gelecekde diňe şo bar. Şoň üçin Türkmenistanyň gitjek ýeri ýok rejimi. Şol ata-ogullar häzir gaçmasa, şular alınýar. Şoň üçin men ata-ogulyna mesaj berjek bolýam. Serda ve Gurbany Berdimuhamedowlar. Бегите пока не поздно. Срочно. Türkmen halkı ýygyňyzdan barýar häzir. Gaçyň çal. Yetişilseniz. Entek bir zat
yani alıp çıkarıp bilýäňiz. Gaçyň şal. Biz sizi alýas. Şonu biz aňarymy, başga ýolumuz ýok. Gaty şart ýagdaýda alýas. Şonuň üçin vatandaşlar häzir sosial mediýanyň ösmegi bilen hemme zatlar tiýleşýär. Hemme zat. Diňe ýa-ni adam haklaryna garşy bolýan adamlara garşy görüş ýa-da başga hemme zat güýçlenýär. Hemme zat şartlaşýar. Hemme zat norma gelýär. Ini gidläp bolmaýar. Şonuň üçin ine şu zatlar Nepal'da başladı. Nepal'da ne yapıp başladı? İnterneti yaptılar. Bir topar provider'a qadağançılık ettiler, bir topar saytlar yaptılar, bir topar sosyal medyalar yaptılar. Yaş nesil, sosyal medyada oturan nesil çıdaman kaldı. Men size aydayım, gülmeyin. Häzir Türkmenistan'da internet yapıp TikTok yapsan, Türkmenistan kalıyor häzir. Çağışa merakka, gün koşka varıp yumuryalar şu oluyor. Ya bilýärler. Soňky ýa-ni çörüginden galdyrýar. Bir topary TikTok'ta galanýar, bir topary TikTok'un üstünden ardyna ýa stresini dökýär, bir topary dost edinýär, bir topary ýa-ni kontent alyp barýar. Şoň üçin TikTok'un häzir ýa-ni rewolýusion görüşde, halkyň görüşini, halkyň öz azatlygyna çykyşyny uly rol oýnaýar TikTok. Onu häzir internetler kontrol edilenok. Ýa şoň üçin Nepalda şondan başlady. Marokkoda esasy 9 sany ayal maşgaly gowry ayallar bir banitada kesir we ettirip ölýärler. Ýagny medisinaның derejesini petdi. Şonda ýaşlar, şonuň äärleri, dogry gardaşlary ýaşlar gollap çykdy öňe. Beýtmeýän biri ýa-ni medisina galdyň diýip olar rewolýusion zatlar edip gelnokdy. Ýöne rejim. Derro bular galyp başlap diýip gyzyp başlaýar bolýan. Onu nimede ýaly boltu towlap rezbatyny sarbat edýär, şol ýaly sarbat edýär. Halkyň ýa-ni nägiligi, halkyň çydamlygy, sabırlygy dolýar. Bir gerekde gidýanyny kontrol edip bolmaýar. Ine şol ýaly haus Türkmenistanda bolur. Ýöne o haus köp wagt bolmaz, gyýytka wagt bolar. Onu derro demokratik opozisiýa kontrolüne alyp dogry ýola sagar. Şundan hemmesi geçiyor. Hemme devletler, azatlığı çıkacak devletler geçiyor. Amerika'da da, Fransa'da da, Germanya'da, Avrupa'da, Rusya'da, Armenistan hemmesi geçti. Bizim mi olmuş? Elbette eğer bir şeyle bir ağır olunmasa, Kur'an'ın siyadaran bir düşünceli adam olunmasa, görüyen mi olsa, şu halk hükman bir de ayrıya, gelin halkla gürleşip, rolümüzü şolara verip, bir daşına çıktı derleyip, hani oraya akıllık var mı? Hani oraya yitilik var mı? Hani oraya Türkmençilik var mı orada? Yok. Bunu banditler. Bunu sizin haklarınızı uğurlayan, sizin bağlıklarını uğurlayan banditler. Şammi. Bunun düşüncesi yok, bunun diplomu yok, milyarder olup gitti. Neçe biznesmenler var, güçlü. Milyoner olup bilen var Türkmenistan'da. O Şammi diye yazar, mektepte kilikçi. Diplomu yok, satın alın hemme aldı. Milyarder olup. O ne milyarder oluyor? Uğurluk mu? Başka yol yok. Ya Hacı Murat yanına. O akıllı rahat. Sen milyoner bolup biliyorsun, öyle milyarder ne bolup biliyorsun? Niye kontraktın var milyarder boluyor? Değil mi uğurluk? Hükümetin pulu oluyor. Ya Kurmanlı Berdim Hamedov, milli lider milyarder gördüğün bir dünyada. Nazarbayev'den başka yoktur. Milli lider milyarder. Onun kimin pulları? Halkın pulları. Senki, menki, Muhammed Ağanki. Şu efir gördüğün ne senki. Ya onun kimi? Yok. Ya da oluyor günle var. Milyarder 4 tane libovnikli. Ayağı. Utanç ol. Maskarçılık değil mi? Hani kim şunu bırdat diye mi? Yok. Yaşanmayını arayest ettiler mi? Yok. Ahranızı bilen yürüyor. Türkmenistan'da kanunları bulup ahranızı bilen yürüyor. Polistan orada yüzüne vuruyor. MHM orada kaçık gidiyor. Hani kahraman MHM'şlikler? Hani korkmayan polisler? Hemmeniz korkun. 10 tane ahranızından korkuyor. Kalkta kalaysa münler kaçık gidiyor. Yine men size bir daha deyleyin ha. Siz bir yerde durursunuz. Orset'te olaysınız. 10 volt dursun, bir tane amon gelse sizden korkun. 100 volt dursun, amon barmayarım kaçık diye.
Siz halkın gücünün nämedigini bilmiyorsunuz. Men size düşündüreyim. Seyredin şu videoyu. Görürsünüz. Yine Marokko'da bolup geçen var. Ünsörün şunun hemmesi yaştır Murad ağa. Seret, hemmesi yaştır. Yine indiki videoyu unutmayalım. Ya buyurun. Yani tutturan bunu sonunda uğraşıyor. Muhammed ağa, men köp kadrlar görkezmeyin. Mesela şimdi kadrlar var, halk duvorin polis maşini gelip şonun üstüne geçip 5 altını öldürüyor. Ya Stenka maşinini kanıyor. Şondan başlattı. Polisler bispediyalı geçtirip halk bispediyalı geçtirip. Yani şu yani halk öneriliklerini bilenine akıllı hükümet bolsa öňe çıkıp gürleşip şonun yoluşuyla gürleşip yani bir bağlanışa yeter neme diýär. Ýöne tupoy, idiot hükümet bolsa ine şuryalıklar etýär. Men neme Marok hükümet idiot tupoy diýmem, oýurda diktator bar, oýurda parçalyk bar. Ýöne Türkmenistanyň ýagdaýy olurdan beter. Bizde bir topar gadagançylyk, bizde şu rejim saklayan yürütü emhemet polis kullukları. Şur saklayan. Bunlar adam haklarını koruyan adamlar değil. Dine kurbanın serdari koruyan polis ve emhemet kullukları. Her halk çıkanlar önüne duraysanlar tekizler gider. O zaman aytmam. Bak biz bilmeyenler halk şuraya hem de karşılığını. Size günah yer. Halk karşı. Biz İslam yok Serdar Berdimuhamedovları. Kurbanın Berdimuhamedovları. Şu tohum biz İslam yok. Şolu Türkmenistan'dan göç gitmedi. Hemmesi. Ya da türmeye geçmeli. Özünü eden cinayetlerine cevap vermeli. Vakti geldi. Bolunni. Türkmen halkı bundan beter çılap bilmiyor. Yine Muhammed ağa sizden bir düşündürüyorsunuz. Şu Marokko'da, Madagaskar'da, Nepal'da Burada diktatörlerin yanlışının esası izadı ne? Halk korkuk. Bula hiç ayağa kalmaya diýär. Ýöne hemmesi şoň yanlış. Halkın bir toşky kipeniyeti var. Şoňa ýetenden soň hiç de onu durabilmeýär. Onu met ýerle ýaşly. Şu wagt ýa-da Filipin'de de boldy şuň ýalakda, Nepal'da boldy, nemede Madagaskar'da, äleke Marokko'da. Men häzir taňa bir video uratdym. Awganistan'da da boldy, Farab'da. Farab'da şu ta Türkmenli esadan. Şonu koymurada Farab'daki. İnternet ketdiler. Özün Talibanlı özüňiz bilýäňiz cinayetkarly ola. Adam kırıp öldürüp görelle. Kanunçylyk diýen zat ýok. Onda da halk köçe çykdy. Olaleke şu videosunda var. Şol üçin halkyň öňüne çykyp bolmaýar. Halkyň öňüne garşylyk görkezip bolmaýar. Ýöne bir karakterine zat bar. Bizim ýurdumyzda degişli zat. Bizim ýurdumyzda siyasi toporlu ýok. Siyasi toporlu bolmasa ondan halkı çağırış edip köçe çıkarıp bolmaýar. Birden özünden bolýar. Yani meselen döwletçan eger ýeňem bolsa şu bir uly mümkinçilik göredi bilýär, halk köçe nimetmäne. Polisiýa garşylyk görkezler üstünde pelek geçerli. Şonu ýanakdatlar adamlaryň taryhyny ýaman köp. Şunu ýanak situasiýa. Ýa meselen ýa Marokko'da bolan. Balnisa baran adamlaryň dadyny görüp adamlar gaharyna köçe çykýar. Ýa Nepal'da bolan interneti kesip dad edenlerine ýaşly derrew
internetin üstüyle bir-birini aydıp köçe çıkıp dökülmekleri şon yana. Ya öňem Merakeş'te bolanda bir tane yaşa olan özünü otladı şon yana. Şol için Türkmenistan en ıslah bir yer. Bunu koracak adam yok. O yurtlarda devletçilik var, kanun var. O zaman bir topar sudya var. Doğru korrupsiyada var. Halkın kardeşliği var. Yönü bir topar strukturolu önden işlek geleyen de var. Türkmenistan'da hiç kayfı yok. Türkmenistan'da her bir eneden noğun çağdan sonra sen şu karamdada dikkiğirat bilyerle Türkmenistan'da ne polisiye razı, ne hükümetin içindeki işleyenler razı, hem mekş bilye Berdi Muhammed'in kardeşleri yurttalayarlar. Sudiya diyen de adam onu özleri belleyerle cinayetkar paran bolması iştahat edip bulunur. Şol için bizim yurdumuz en ıslabı yeri neyme bir hem akmak hem nadan hem devlet kuruluşu yok. Hem meki çüren. Şunu taklat bilecek zat yok. Sebebi hem meki narda. Şu sebepten bizim halkımızda dine bir situasiye dörebilsen ya dörasa eyyem halk köçe çıkıyor. Mesela şu an Berdi Muhammed'in ikbalı bir tane o köçede maşin taklap duran polisiye bağlı. Bir polisiye çıkarken 15 saniye taklap şolardan doğrulun pul alacak oldu. Şu şoförle de kıyıkçı edip başladılar. Adamın kopyerine şun öğüdü hükümeti yok edip biliyor. Ya Balnisan içinde bir tane vraç gelip bir gövrel çağa nemeni öldürürse ya pul vermediği için bir dat bularsa şu taydaki adamla kalıp köçedi okulu biliyor. Ya mescitlerden bir çala bir yanlışlığı hükümeti işgallerinin adamları köçeye getirir. Ya stadyon islenlik Türkmenistan'ın içinde geçirilen yığınakla Berdi Muhammed'i kovup bolup biliyor. Sebebi şu taydaki hükümeti pristavlayan adamla birce yanlışı Berdi Muhammed'i sonuna getirbiliyor. Bula da katastrofist oturuyor. Mesela Kaddafi'nin tutorlarına halk kaharını turbalıp şol yaman iznasili vedet yani kendine erkeklere yaş çağızlıklara eden dağıtları şunun sırtına soluyor. Şol tarihte şu tutorlarına birinci şol tutan adamın kelletine gelen de şundan kaharını çıkaracak olup şey diyor. Turbanı talayaydı. Şol için bulan sonu yaman ervet oturur. Şol için eğer şunu öz çağasını aladasını etken olsa karandadır. Şun kun hükümetten gitmeli. Bir direkt karıştırıp öz çağalarını öldürecek olmasınlar. Ya son yanak cezalara özlerini tedavi edecek olmasınlar. Şun gitsele parakatçılıklı yurtta siyasi ütköştler girmeyene şert dörettele yurdun içi bulaşmadan yurdun içinde parakatçılıklı siyasi ütköşklüğüm olur. Murada bollum ben. Alo Murada. Gat doğru belirtiştiğin Muhammed ağa benim goşşak bolyan ine ünsörüm. Marokko'da nemeden başladı. Şol Balnisa'da 90 gowra ayal ölüye. Adıma çıkıyor. Nemede internet yaptılar. Bir küçük sayfa var. Türkmenistan'da günle sayfa yapma. İzlenlik vakt. Doğru aytdım, köçede bir polis çıkarıp bispediyel edip korrupsiya etip başladı mı? Şu yerde vuruş olup, şu yerden adamı hak kalıp başlıyor. İzlenlik zat gül köşkelk diye adamlar. Şoň için Urwan Berdi Muhammed ve Serdar Berdi Muhammed gaçın häzir. Men size ine Türkmen ýalaýan gaçın janyny sakka. Köçede näme zorlar, näme edilir? Men prognozum ediljek gel. Men habarym ma bir topar adamlar aýdýan, "Murada bize ver şonu." Sizi wara diýir etmediler. Biz sizi başarmysak gowrap, suwda gidip bütün dünýä öküp suwda etjek bolýar. Ýöne bizim elimize yetirip vermediler sizi. Kaçın wagtyňyz waka. Sebebi inni siz demokratik opozisiýa devlete garşy bolşaňyz ok. Ya Muhammed ağa garşy bolşaňyz ok. Siz bütün dünýädäki adalatda üçin adalatyna garşy bolşaňyz. Siz bütün dünýädäki sosial medialara garşy bolşaňyz. Amerika görüş bilen on garşy. Siz kim? Putin görüş bilen on garşy. Siz kim? Şoň üçin
Gaçyň wagtyňyz baka men hemme tohumna aýdýan. Gaçyk gidin. Biz ganhor däldir siz ýaly. Gaçyň ýok bolun. Türkmenistan adatlygy çykarmaly. Muhammed ağa, bir jemleten bir efiram bir jemläp tutursak şol ýa-da Men aýtjaklarym şol. Türkmenistan mana islenlik wagty, ýaşlarda şu atlym yaman inni aktiv bolýar. Mekteplerde ýa bayram alda, ondan soň daha şoňyň mekteplerine çärjewde muallimlerine anam ýok. Muallimlerine diýär korku. Sen özüň gora bilen ak bize akıl verer ýanak diýip gyýr ýaly üstüne. Şu mektepçiler anaka. Bular hiç tatdan korkmuyor. Bulan hakamma inni göz yetirdiler. Şu Türkmenistan'ın içinde adalet yokluğuna neyle okusalar da okuna zat yokluğuna islenlik iş satın alıp bolyanlar şol için şu yurdun içinde şolun ornu yokluğunu bilyenler. Armaya gittik közeneceklerini bilyenler. Daşarı yurda işlemeye gittiler de közeneceklerini gününü görüp otuyorlar. Ortayette beyle, Türkiye'de beyle, Avrupa gittiler de yeni gülleriyor. Şol için inni şuna bir daha da göz yetirdiler. Şu yurdu düzeltmeli. O yaşlı da tebebi ola hadir bilyenler şu yurtta eğer yaşap bilmeseler ne öyleni bilyenler, ne durmuş vuru bilyenler, ne gelecekleri var. İnni olara tapavut yok, diri olmalıya ölü. Ece kakalarının korkakluğunu istat etmeyenlerine de göz yetirdiler. Hükümetin içindeki işleyenlerin hemmeten nelaz edeyilliklerine göz yetirdiler. İnni bir yaşların önüne geçip olmuyor. Şu yaşla değerdir. Duvar isim önüne var yalnız şu yakınlık değerdir. Onun dine bir kişicik situasya şu zatların hem bedeni duvar isim önüne getirbiliyor. Şolam Nepallı oldu, şolam Nemede oldu, Marokko'da oldu, şu an Afganistan'da da oldu. Sağ olun Muhammed ağa, gatı doğru belli kıştınız. Muhammed ağa, men yeni olarak yatta çak bolyan bizim vatandaşlarımıza. Şol biz TikTok kanalımız var. Şu TikTok kanalımıza gayran edip yazılın. Yine men yeni olarak koyacağım. Şu TikTok kanalı. Şuun eğer biz yazılı bilsek, müne etsem, men şunun başlayıp öz TikTok çıkışlarını devam eder. Yine DWT, yine ünitlerin şu orada. Aşağıda tire, officiel. Yine şu herhalde görüneni koyayım. Officiel, yine şunu ünitlerim. Görünen olmalı. Yine Kurbanov Murat kanalı yazdım. Şunun 29 tane abone var. Şu 1000 abone yeterine men çıkışlar etmelerim. Şunun için go'lan hormatly izleşler. Bizim çıkışlarımızı 5 milyon yukarı adam oluyor. Görüyor bize dine 1000 takipçi gerek. Çıkışları TikTok'ta devam eder yani. Ola bir. İkinci ayçaqladım hormatly izleşler. Vaqt azaldı. Her 5. gün Cuma namazına barmalı. Biz tayyarlık görmeli. Biz yani sportsmenler onu bökçek koluna açık egilmeli, razbek almalı ve bökmeli. Häzir razbek vakti. Şoň için meçitler barın, birek tanışın. Her kim öz maşgalatyna gurrun edýär, dosýalaryň ýanyna, goňşular hem ýerde gurrun edýär. Adam galsa barýamyň barın okmy. Häzir biz bilmeli. Kim barýar, kim barmýar. Birinji liniýa çykar, ikinji, üçüncü liniýany gaýra dedim. Öňe çıkıp şol öňe çıkan adamlary ýakaýmaly, hökman gollamaly. İznen gitmeli. Şol öňe çıkan adamlar arasyna hemme bar. Şoň üçin gaýra edin. Biz halk bolup öňe gitsek, polisler aýdyp dur. Murada halk çykdy, biz halk bilen. Emhemeler aýdyp dur. Halk çykdy, biz halk bilen. Baýylar aýdyp dur. Halk çykdy, biz halk bilen. Men ine hökümetdäki işen adamlary bilen sabotaj edin. Bolun. Azıcık ekonomikanın peserlin, şunun güýüji bolmaýar, töläp bilmeýär hökümeti, organlary töläp bilmeýär. Burada problema başlaýar. Problem başlasa bize öňe gitmeýän ansat düşýär. Hökümetdäki işleýänleri ýölenýär. Sizem halk. Biz ýeňsek, sizin ömürlük garantiýaňyz we hökümetde işlemek gowaýlyklar almagy. Şu ýaly kaçan kogulursanız, kaçan ýerinde biri satyn alar, ýa kaçan yallaklaman bir ýerde dursaňyz sizi yallaklamadığınız üçin kogulur diýip
karışıp oturmasan. Siz hakiki molim olsa molim hormadan alarsınız. Direktör olsa direktör hükmünden alarsınız. Polis olsa polis hormadan alarsınız. Sen haramlık etmeyeni mecbur edecek olmaz. Qaytip mecbur edecek bir tutmak gider. Normalne yaşar. Beylik devlet yani. Ulup yaşar. Şu yani devletçan yani adamlar bizde yönü doğruldur Türkmenistan önkü mertliğini, önkü kahramançılığını eline alır. Biz sonku yılda intek Türkmenistan'ımızı vurmadık. 24. yılda biz Sovyet Türkmenistan'ı vurduk. Biz Ortaydın kolonyası olduk. Ortalara da sağ ol. Bizim Türkmenistan devletimizi yakçaklendirip açık bizi nimettiler. Yönü şonda da biz kolonyada olduk. İkinci Türkmenistan 1991 yılda 27. sentyabrda Niyazov Türkmenistan kuryan ö devletini kurdu. Ö diktator devletini kurdu. Biz hiç yıl avantaj alabilmedik. Bizim kahraman premier, vice-premierler hemmeti basırıp ülküttü türmede. Bizde adam kalmadı. Elitan yok etti, yazıcıları yok etti. Öňe giden aktivistleri yok etti, türmeye basıp. Öňe giden polis, MHM bullukdaki adalatlı adamlar yok etti. Hemmetini yarlakla öldü. Kurbanı geldi de onu öldürüp, şol Niyasın kurun Türkmenistan'ı devam ediyor. Bir de o devlet gerekler. Bir de hakik adam, adamlar hizmet ediyen, bizim öz arkamızda duruyan devlet gerek. Dünyanın bir kuncuğundan olsak, arkamda Türkmenistan duruyan devlet gerek. Pasol, konsulun, pasolun işindeki işleyen adam arkamda ılgar yani bir de devlet gerek. Bizim arkamızda devlet gerek. Çünkü bunlar dünyanın istedik yerine var, arkamda devlet yok. O devleti oğurlayan adamlar var. Onu oğurlayıp korrupsiya etmiyorlar. Arkamda hiç şart yoktur. Türkmenistan badip birent diyorum ben. Bizim Türkmenistan'ımız değil olur. O diktatörün Türkmenistan, o bir klanın, Burvan Berdimuhamedov klanın, çürük tokumun Türkmenistan'ı bizimki değil o. Hana enerimiz ağlaptı. Eğer devlet bizimki olsa şuraya ener ağladırsın. Hana çağırcıklarımız daşarda yatıp diyor. Şuraya devletimiz bağ olmasa şuraya ettirir miydik? Yok. Şunun için diyelim şunu ayırıp TH'de 3. Türkmenistan kuruluyum. Hakiki, halk için işleyen Türkmenistan kuruluyum. Gelin prezidentimiz sayılalıyım, vaktlayınca. Oğlum, dine halka hizmet etsin. Halka hizmet etmese ona mı zınalayım? Gelin meclisimiz sayılalıyım. O pampersi yaşlılar değerli, hakiki, halk için alıdır. Günlük halk için amatlı kanunları, halk için hizmet eden adamları gelin meclise sayılalıyım. Birileri sayılalıyım, öğürlerimiz sayılalıyım. Niyemetçek korrupsiyonları sayılalım. Niyemetçek bir diktatörün yallan eden, diktatör hizmet eden adamlar sayılalım. Halk maslahatını ayırıp zınalayım, gereği yok. Halk maslahatı o pampersi yaşlılar düğünün gereği yok. Onun öz rolünü yetirmeli. Halkın içinde halka nedikatlar, maslahatlar vermeli. Yol koymeli. Yallak yaşlılar neyeme gerek? Utanmanın önü çıkıp bütün dünya yığırıya. Hormatlar kadağım. Bir de aylıklar kaldırma. Men korrupsiyada gelip diyor. Bana öğret gelip kıyırıp diyor. Soğut kodunu gördün mü? Men görkedim videoda soğut kodunu. Onun soğut kodu, onun alyan aylığı ya alyan nimet tüse der. Korrupsiyon yerdagi kezzaptı görüp dur. Sizde var mı şuraya soğut kod? Yok. Şu bir doğru haberler da şu yaşlılığını köşede görteledi söyleyerli diye adamlar. Söğüp der, tüy kulmeli yüzüne, haramda da. Yok şu an şehit yerli diye. Bunlardan o ne gurluya olur yani. Kim o rol verdi? Kim o ruhsat verdi? Kimin, neyse bütün halkın hakkınıydı bir gerekte. Ne şuraya yallaklar diktatörlüğe getiriyor. Köçöde biz birinci reaksiya vermeli. Mesela aydın, akış yallaklap başladı mı? Çık edip ayttım. Biz etti. Sev adamçılık bar ekin. Devletçan Yakşımuradov çıkış edip öz yenişini şolar padark edip başladı mı? Çıkış ettik. Adamçılık bar ekin. Düşündük. Şuraya kendinden geçen yallakları biz saklamalıyız. Biz şoları yolu koymeli. Eğer de yallaklığı devam etse yüzünü tükürmeli. Yine onu halk oluyor. Onunla biz reaksiya veriyor.
Her reaksiya bermeden polis gelip bir gün dep gider, ertesi gün vuruk gider, bir gün ayağını doğrulak gider, ertesi gün çağın gider doğrulamana. Ne çıktı zat diyemem? Diýmeli. Näme Türkmenistanyň gahrymanlygy ýokmy? Ana çıkyp. Çağjyklar gahryman. Nirde gördüň? Bir türkmen köşküne bardy. Çağjyklar bar ya köşküne. Men videolar okudum. Üýüşüp çağjyklar var ya o. Biz halk bolup galyp bilemdik. Çağlar bar köşküne var ya. Çıkyp maşgalasy. Hakyky gahrymanlar. Men size aýdaýyn. Gelecek Türkmenistanyň ýaşaýjylary şol. Şul ýagdaýda bozulmadylar, şu ýagdaýda ahlak daýdan gaçmadylar, şu ýagdaýda adalaty saklap, şu ýagdaýda mert kaldylar. Polis bolsun, beýleka bolsun boyun egmediler. Türkmen boyun egmedi hiç wagt. Şoň üçin watandaşlar meçitlere üýşeliň. Eger hakyky çalışmalara taýar bolsaňyz, her 5-nji meçitlere barmaly. Goňşularyň bilen, dosýalaryň bilen, hemmeleri bilen gürleşip taýýarlyk görmeli. Aýtmaly. Sen näme diýem? Sen şo sözü aýdanda näme sen oppositsioner bolýarmy? Ýok. Men oppositsioner. Men giýje uny gurbalyň ýakasyna goýýaram. Bu Muhammed Döje oppositsioner. Bizim programmalarymyz bar. Bizim ýanky döwlet ýolbaşygyna gelmek ýanky islegimiz bar. Biz şöyle barıp programma Türkmenistan düýetçek islegimiz bar. Siz olar ýaly. O näme üçin gorkýan? Bu şu bilen ne şu ýaly opozisiýa birlik edýär. Halk bolup galsalar, birden galsalar. Näme etmeli diýsen, näme sen basmak gidýärlermi ýa alyp gidýärlermi ýa? Ýok, özüň allama. Ýok. Sen gorkýan şonu aýtmany. Näme üçin? Kirleňde bir fantaziýa bar, gorkak fantaziýa. Eger hemme köçede, hemme taksçylarda, hemme ýerde aýdyp dursalar, hiç aýtmaýarlar. Inanyň o men size sanat berdim. 9000 sany emheme bar. On köçelerde gedýän emhemeň sany 4000-den köp däl. 14000 sany polis işgärleri bar. On köçelerde gedýäni gaty 8000. 8000 bilen 5000 oşdan goý 5000 bolsun emheme. 14000 adamdan näme sen ýygyňdan ýygarlýarmy? Ya türkmenler diýär. Her adamdan bir guluk. Ýok, o sen özüň gorkýan. Guluk bar. Näme sen şonu aýdanyň bilen sen oppositsioner bolýarmy? Ýok. Ine halk galjak bolýar, näme etmeli? Sen ine bir pikirlenmeli. Hobo halk galjak bolýar diýip onu biz giýje goýdaýdyk dur. Bütün dünýäde aýdyp dur. O ýaly emheme, olar ýaly güýç bolsa ine bizim agzymyz ýumsun. Gelsin. Ýumlan o. Diňe niýde kanun bolýar? Niýde şonu kanun bolmany ruhsat berýän bolsa, şöyle bolýandyr. Ruhsat berýär. Sen halk galjak bolsa näme etmeli diýip soragy berseň, näme sen düşman bolýarmy? Ýok. Sen halkyň tarapynda bolýan. Sen näme oppositsioner bolýarmy? Ýok. Terrorist bolýarmy? Ýok. Ekstremist bolýarmy? Ýok. Ya jenaýat iş etdiňmi? Ýok. Ya jenaýat aýtdyňmy? Ýok. Ne şu ýalda toý boljak bolýar, näme etjek sen? Toý etjek. Ne halk galjak bolýar, näme etjek? Ne şu ýaly toýra da şol. Näçe biz şonu bermelemdik bir ýerinde? Şondan başlamaly. Meçitlere başlamaly. Meçitlere barıp biz şu videoları alıp görkedim taýýardyňmy? Biz galýar. Muhammed abi şu bilen biz efirimizi tamamlaýdyk. Ruhsat berdim. Doğru, bolýar. Şu ýaly gelip efire çykyş edýäniň üçin köp sag bolun. Ine halk muňa aýdýan. Muhammed abi şu gün bir näçe ýerlik efir başlamadyk bolýan. Men ýetişmedim. Seni kösedim. Menen Yani yani. Ne başlama halkyň ne sorýan. Başlap. Bolýar diýär yani. Hoş onda sag bolun. Muhammed ağa çykyşlar dowam etmeli. Biz häzir hemme aktivistler ýülenýän. Ýokman, benim halkymyz kememde, beýgemde aýtýarlar bir toşka kipiçeniye var, istiwatiýa diretmeli. Onu hem döreder. Şu haramzada gün vermeyek. Şonu men söz berýär. Men ine adresine hemme döwlet aktivistler ýülenýän. Hemme maňa jaň edýän adamlar. Maňa jaň etjek bolýan adamlar. Bizi bolýan adamlar. Bizim sözlerimiz sizin ýüreklerimizde ýanlanýan adamlar. Bizim ideýalarymyz, sizin ideýalaryňyzdan din gelýän adamlar ýülenýän. Häzir wagty geldi. Häzir galmasaňyz ikinji liniýa, üçüncü liniýa taýýar bolun.
Häzir sizin işiniz geldi, sizin wagtyňyz geldi. Birek-bireňizden gürleşip şu temany Türkmenistanda trend etmeli. Biz galýas. Häzir sizin kömegiňiz gerek. Häzir siz ýoluňyzy saýlan. Siz ýöne dinleýijimi? Amerikan Snabuldatil ya da şu tarih wakada bir kiçik rolum bolsa şoň iýesiniz. Häzir aýdym. Dewlet aktivistleri, Talibiň aktivistler, Talibiň dinleýijileri, Nurin, Muhammed Ağa aktivistler, hemme aktivistler öldürýän. Vatandaşlar, şu ýeňiş bizim hemmemize gerek. Şu ýeňiş bizim täze ykbalymyza, hakyky ykbalymyzyň ýoluna açýar. Şu ýeňiş bize şeýle bir gymmatlyklar berer. Azatlyk, baýlyk, hemme zatlar berer. Ananyň men baýlygym ýetip, men ýagdaýym ýetip, hemme ýa-ni maşgalam, ýoldaşlarym haýyş edýär. Biz bilen bolaýda näme etjek şu zatlary goşup, biz bilen bolaýda gül ýala hemme zat. Hemme sensiraýa, hemmeler klientler, nemeler sensiraýa, pulun ba, maşinaň ba, näme taň gerek, gitmede bärde bolaýda diýip maňa haýyş edýärler. Şu ýeňiş maňa da gerek. Näme? Men dogany alşam közenýär. Men buraya baht bolup bilemok. Men oturup pikir etdim. Hemme zadım yeterlik. Şu Türkmen, bir tane Türkmen, daşırdı gidip, men şu kazanç etmeliyse men şunu kazandım. Şunla da yeterlik diye. Men vatanımda, şuraya tragediya boyanmam. Maralny borjumuz var watanymyza. Maralny borjuma, doğun arlaşymyň, öz ejemiň, öz doğanyň men borjum var. Onu azat bolmaly. Kim ol? Çürük tohum. Hiç. Şu ýa düşünje her Türkmenden bolmaly. İçinde daşynda. Şoň üçin daşyndaklar gol ýa videolar paýlaşýar, imodan ugrudýar, finans kömekleri edýär, içindäkiler daşyndaklar sesir edýär. Siz gahryman bolun. Bilen barýar. Şoň üçin hem aktivistler, Ilaytada dewlet aktivistler uly umytsizden herkede girmeli. Eger-de siz özüňizi täze durmuş bilen ykbalyňyzy baglandyrýan bolsaňyz, ine häzir moment geldi. Erti ideal bir günle bir ýyldan soň goýansoň geregi ýok. Bu tor diýil. Ya biz alýas, ya biz ýeňilýäs. Ya biz ýygyny 10 ýaş ýygy alýas. 90% biz ýeňilýäs. Men size aýdaýyn. Men gatçakly urlaýan. 90% biz alýas. Sizin kömegiňiz gerek. Köp adamam gerek. Sizin kömegiňiz gerek. Dilimiz bilen umutlaýarys. Şu maglumatları ýaýradym, halkyň içinde özler gaçyp boldy. Şoň üçin wagtyňyz geldi. Oýlanyň, pikirleniň. Biz kuş toýnan ýaly tutmaly. Onda ganym dökülmez. Onda hemmemiz agzybir bolup täze tutsan bolar. Her wagt Türkmen alalaşar. Her wagt. Biz başlarymyzda ýadyňyzda bolsa Türkmen ýüzlenýärdi. Häzir Türkmene ýakynlaşyp başlady. Biz agzybirle çağırýar her wagt. Agzybirlik bilen biz diňe şol däl, şoň götüne depmek däl. Biz bütün ýeňişler galanarys. Bizde döwletçan ýaly adamlar dörer. Bizde döwletçanyň kakasy enesi ýaly enatalar dörer. Bizde enatalar köselmez. Sen ejin köselýär, inin köselýär, ataň köselýär, doganyň köselýär. Hi wyjdanyň çydaýam şu zatlara? Ýok. Çydap bolmaz bu zatlara. Şoň üçin men ýene öýerek halkymda ýüzlenýän ananyň şul ýeňiş biziň hemmemize degişli. Hemmemiziň ýagdaýymyz birden ütkä din gowulgy. Hemmemiz ütkä. Utulýan adam Gurbanoğlu, Serdar, Tohumi, Şammi, Pammalar, Gulnavatol, onun lübovnikleri bir-birden bir tutup televizine koyup şolu ağlap halktan başlaması olur. Şu olur. Bizim halkımız nereden olur? Bizim şu görköler. Ofitsialny. Bütün dünya görköler. İki de kahraman näme halkyny ağlap başlaması olur. Bir de kahraman Serdar Bermuhamedov näme ağlap halkyny öňüne başlaması olur. Men kahraman däl başlan ogurladym diýip. Şonu görjek bolsaňyz birja ädim gerek. Bir saat. Ömrüňiziň bir saatyny hakyky Türkmenistanyň geleceğine berin. Muhammed Ağa, şu bilen biz efirimizi tamamlaýas. Vatandaşlar, efirleri paýlaşyň, aktivniz bolun.
biz yeňmeli. Biz hükman yeňmeli. Öz prezidentini saylarsınız, öz meclisini saylarsınız, öz hekimini saylarsınız. Hemme adamı özüň saylarsınız. Biz jogapkärçilik almaly. Hoş sağ olun, inlik gepleşiklere çeldi. Hoş sağ olun.